147-lenji jelese Terjime-i Kuranymyzdan we üçlenji jelese Sure-i Idessemen Fataratdan, Sure-i Infitar. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Adamzadyň her güni başga bir günden parhly bolmaly. Düýnden biz şu gün parhly bolmaly. Has-da din taýdan, diýanat taýdan. Şu gün edaralaryň birine gidemde bir musulman türkmen doganymyza sataşdym. Onda meň öňümde kitap bar, kitabyň gujagyma gysypdyryn. Şol adaby kitap bar-da, kitap bir has-da ilmi kitapla, dini kitapla bir bir has bir ehtiram bolmaly-da. Onsoň bäri kitaply ýaly Kurany şeýdip gezmeklik bir edepden däl ýaly, bilýäňmi? Kurany şeýleje gursaňa oturma şeýle. Dini kitaplary şeýleje almaly gursaňa, bilýäňmi? Bärki bir medresäniň ýaly şeýdip gezmeklik bir asyl gelişmeýär ýaly. Ehtiramly zatly bolmaly. Onsoň meň elimdäki kitaby şeý gursama gysypdy ol, onsoň poçte şişe, o men başy işim etdi, okyman durdy soň. Onsoň soň men gabat açyp görsen şeýle takgadym onsoň. Näme palan hakynda beýle şeýle. Onsoň bir arzy-hal etdi onsoň. Men bu zat bilen külün işim ýok diýdi. O näce diýdim? Men fakat namaz okaýan diýdi. Men bir adam dawat berjek bolýan, aslan kese gulak asasda geler. Sen namaz okaýarsyň hawa. O sen namaz okaýan bolsaň, sen şu eliňi gawşuryp ýa üç gezek oturyp aljak goýduk da indi. Notady öýle diýip. We nahla'u raha etjek. We netruku terk etjek. Kimi men ýefjürk ýaly her kim saňa ters bolsa. O sen şeý diýip durň namazda diýende men o sen raha etjek, terk etjek, saňa ters bolanlar diýip dursaň, hop, sen sözünde durjak bolsaň, ylym gazanma bolýar. Kimi terk etmeli? Kimden göwräňi çekmeli? Sen şeý diýip durň namazyňda. Ýa gaýril magduby aleýhim welezzallin, Ýa Allah, gahr-gazaby salnan adamlar bar, olaň ýoluny salmaweri, welezzallin, ýoldan çykyp gümrah bolanlar bar, olaň ýoluny salmaweri diýip durlar. Hop şol Allah Tagala gahr-gazaby salnan adamlar kim, sen şony bilmeli bolýaň. Welezzallin, gümrah bolanlar kim, sen şony bilmeli bolýaň diýip düşündirjek bolýan, ýog-a, eger gulak asaň, gardaş bolýa, esselamu aleýkum diýip gaýtdyr. Nagat adamlar bar bilýäňmi, ýani bilansy özüni razy edipdir-da. Özi razy etdi aga men şi bäş wagt namaz okysaň bolar. Eger ki waka din diýeli ha bäş wagt namaz ýaly. Din meger ha bäş wagt namazmy? Dinde meger araza ýokmy? Dinde meger zekat ýokmy? Dinde meger hejap ýokmy? Dinde meger halal ýokmy? Dinde meger haram ýokmy? Diniň meger toýda hokmy ýokmy? Ýasda hokmy ýokmy? Nikada hokmy ýokmy? Mährem namährem ýokmy? Eger bir bir hon düşünipdir ki din aga fakat bäş wagt namaz. Men fakat namaz okýan başga hiç zat bilen işim ýok men diýýär. Sen namaz okyp, sen namazyň içindäki amal etmän, sen hesap berişiň. Namaz bilen işiň ýoklugyň bolýar, şeýdämi? Şu taýdan Resulullah aleyhisselam diýýär-de, Kem min musallin lem yezud minallahi illa bu'den. Ne kadar namaz okaýanlar bar diýýär, ki şo namaz Hudaýy ýakynlatma dursun, Hudaýdan daşaltýar diýýär. Namaz okyp du, namazda iňki aňrybaş ýakyn ýagdaý Allatagala haçan? Seždede. Hoş namaz şu gadar ynsana gork getirýär, ýakynlyk getirýär, seň ýüregiňe ýagtylyk getirýär, imanyňy gawilendirýär zat. Emma Pygamber Aleyhisselam näme diýýär? Kem min musallin, çe bes ýar, ne gadar ha namaz okaýanlar bar, heleýlerden, erkeklerden, ke lem ýezdud minallahi illa bu'de. Allahdan ýakynlatma dursun, Hudaýdan daşaltýar diýýär. Nähor bol, şu namazyň içindäki aýtýan diýýän zadyň sen amal etmeli namaza. We kem min talil Kuran ýel'anuhu diýýär. Kuran okamakda ne gadar sogap. Şuň her harpyna on sogap diýýär-de. Bismillahirrahmanirrahim tanapdyrlar, 19 harp çykarypdyrlar şundan. Ýa sen Bismillahirrahmanirrahim diýeňde 19 näçe sogap bolýar? 190 sogap bolýar. Eme Pygamber Aleyhissalatu vesselam näme diýýär? Ve kem min talil Kuran ýel'anuhu. Çe besýar nagadar Kuran okaýanlar bar, Kuran şony lanat etýär diýýär. Nädip lanat etmeli Kurany? Şoňki şu Kurana amal edene, görýäňmi, haramy näme, halaly näme, mährem kim, namährem kim, miras kime bermeli, kime bermeli däl, kimiň hakyny iýipdir, kimiň hakyny beripdir bilýäňmi? Onam şu taýdan aýtjak bolýanym, ýagny heminki gezýärsiňiz-de bilýärsiňmi, heminki biz-de çagyrýas we biz hem öwretmek bilen öwrenýäs, şi ýagny musulman zendigide atdy bolmaly zat biziňki ýagny. Eý sen şu wagt barahym Dünýe umurymyzda ala daň bilen, gijesine bilen pikir edip, şeýdämi, ala daň bilen. Sagat näçede barjagyňy aýdyp, şägirdiňe habar berip, ýene bir zat aýdyp, bir tertip-düzgün gurup-da sen işiňe gidip halal çörek gözleýşiň ýalak, eýnen şu suratynda din ugurda-da, diýanat ugurda-da Kuran okymaklyga, Kuran öwrenmeklige, halal-haram öwrenmeklige şu suratynda şuňa hetmin alada bolmaklyk gerek. Men hiç zat bilen işim ýok, biz bilen ýöne, biz hiç zat bilen işimiz bolmasa bolmaz, emma biz bilen işleri bar ýöne. Pygamber aleyhisselam bilen mübarek hadys bar, näme diýýär o-da? Ala inned-dunýa aradun hadir diýipdir. Gabat diýen gulak asyň, dünýe diýenleri bir teýýarjak taam bu diýipdir-de. Aradun hadir. Nälekem sen halanyň etseň bolýar. Ýe'kulu minhal birru wal fajir diýipdir. Gawda iýýär mundan, teleke-de iýýär diýipdir. Gaw berjek-de bolsaň başarýarsyň, teleke-de bolsaň başarsaň, näme sen başarýarsyň. Aradun hadir diýip, teýýarjak mataş. Halalyň ýüzünden gitjek-de bolsaň teýýarjak mata. Haramyň ýüzünden gitjek-de bolsaň teýýarjak mata. Dogry geljek-de bolsaň teýýarjak mata. Egri geljek-de bolsaň teýýarjak mata. Sen wara hem näme etýän diýip duran ýok. Hudaý rahmatyny salyp wagtda biz çalamasa, her kim han özi, soltan özi. Ela we innel ahire ejelun sadyk. Bu dünýäki şeýle, aradun hazyr bi. Öňüňe serip goýup duran näme sen edamaly. Emma ahyret näme? Ejelun sadyk. Bu da bir belli bir geljek wagty bar ýaly. Bärden bäri baş haçan geljek? Öleňde geljek. Öleňde näme diýýär şuňa? Fakat kamet kyýamatu. Kyýamatyň kaýym boldy diýýär. Kyýamata ferdi, bir adamyň kyýamaty şahsysy, bir adamyň öz kyýamaty, şu ölüniň näme etýär şi? Küllen başlaýar. Ýagdy fiha melikun kadir. Onda kim hökm etjek? Bu taýda saňa biri dogry diýýär, biri egri diýýär, biri gülüp dur, biri ýamanlap dur. Emma o taýda biziň gawlygymyza, telekeligimize kim hökm etjek? Melikun kadir. Şu zady ki asmanlary ýer saklap dur, şo biziň hakymyzda hökm etjek. Halkyň öwündenem biz o taýda gawy boljakýa, halkyň telekedenem teleke boljakýa. Ala, gabatdan gulak ne Resulullah sallallahu aleýhi we sellem, we innel haýra kullehu bi hadafirihi fil jenne diýipdir. Gawulyk diýipdir, hemme gawulyk, awunjak, döwünjegi bilen bar ýok gawulyk nirde diýipdir, jennetde diýipdir. Ala we inne şerre kullehu, şer, telekeçilik, haýsy bir telekeçilik bolsa, bi hadafirihi, gişejiginden awlak ondan. Näme telekeçilik bar diýseň, bu-da nirde boljak diýipdir, bu-da jähennemiň odunda boljak diýipdir. Ala fa'malu, gabatdan gulak asyň, Amal ediň, we entum minallahi ala hadar, Hudaýdan gorkup geziň, we'lemu munda biliň, ennekum ma'ruduna ala a'malikum, näriki ertir kyýamat bolanda, gabra giremizde, amallarymyz bize şo taýda hakky belli boljak, görden gorkmamyzdan amallarymyz bize ärz boljak, femen ýa'mel miskale zerretin haýran ýera. Her kim bir zerre gowulyk eden bolsa, şoň padaşyny görjek. We men ýa'mel miskale zerretin şerran ýera. Her kim bir zerre telekeçilik eden bolsa-da näme, onda görjek diýipdir. Onsoň şu taýdan aýtjak bolýanym, ýagny her gün öwrenmeklige alada etmeli. Her gün pişreft etmeklige, öňe düşmeklige, artdyrmaklyga, ýagny şo many taýdan biz nagada aladamyzy artdyrmaklyga, şo taýdan ylym taýdan, bilim taýdan, iman taýdan-da artdyrmaklyga gaty zähmet çekmeklik gerek. Dersimiz Sureýe Infitardan Talyban suraň ahyrragy. Geçenki jelese muny Talyban tökesem-de boljakdy. Ýöne şu arada bir açyklamaly gürrüňler bardy. Rabbymyz Allah teberek we taala iki aýatda innel abrara lefi naim diýdi. Gawy adamlar, gawy zenalylar lefi naim, lap nygmatyň içinde boljak diýdi. We innel fujjara lefi jahim. Teleke adamlar, teleke zenalylar-da dogruja Jähennemiň içi oduň içinde boljak diýipdir. Wagtyky sur çalynýar diýýär-de, sur çalynýar. Hol bu geljekde boljak zatlar-da, bilýäňmi? Geljekde bir boljak ýagdaýlar bar. Allah teberek we teala Kuranda şolary aýdyp goýupdyr. Geljekde näme boljak? Näme boljak diýýär. Dünýe tökenjek, nabut boljak. Olam şonda sur çalynjak-da. Awal sur çalynanda hemme zat ölüp gitjek ýagny. Bir diri zat galjak diýýär. Ikilenji sur çalnanda Allah Tagalaň emrine ýamaşan hemme zat direljek diýýär. Onam şu arada adamlar uklajak diýýär. Şu öljekde de ýene uklajak diýýänim, öljekler ýagny. Iki suruň arasynda adamlar öljek, hiç bir jandar ýer galjak däl, meger Allah teberek we taalaň özi. Şonda hem şol azajyk wagtda şolara bir häki jähennemilere, zatlara, ýagny gabyr azap bilen mubtala bolup ýatan adamlara şoly bir lähze diýen ýalak, bir az wagt diýen ýalak, şo näme mugdar ki Hudaý şol wagty öldürende, şoňa hakynda muhtelif rowaýatlar bar, bir rahat boljakdy diýýär-de. Bir asaýyşa geljekdi, azap berdik durdan. Soň sureýe Ýaňky Ýasinde Kalu ýa weýlena men ba'asena min markadina diýip aýtjaklar diýýär. Wagty ikilenji sur çalnanda. Onsoň şonda ýaňky adamlar oýanjak-da, şo öz azajyk wagtda nejat tapanlygynyň, bir arameşe ýetenliginiň, azap aýrylypda bir bir dynanlygyny Men ba'atena min merkadina, kim bizi şo ukymyzdan turuzdy diýip aýtjaklar diýýärler. Kim turuzupdyr? Allah teberek we teala turuzupdyr-da. Şo az wagtda-da şol azapdan dynanda adamlar şo zada ulakan nygmat biljek bolmaly. We şo torunda adamlar bar ahym, görden gopupda nirä gitjekler? Jennet ile jennete garşy gitmek boljak. Jähennem ile-de jähenneme garşy gitmek boljak. Şo tada görden gopulanda muhtelif ýagdaýlar, muhtelif adamlar, gawy adam bolsaň, gawy zenana bolsaň, oňa don zat geýdiriljek, at ulag getiriljek. Innel muttakin we nahşurul muttakine iler rahmani wafda diýip. At ulag bilen Hudaý Tebarek Teala şolary şeýle barak sylag hormat edip barahym görden goparjaklar diýýär. Ondan soňra bu teleke adamlar olar kyýamat güni suwsap bir ýüzi gözleri gap-gara teleke-teleke ýagdaýlarda şolar Hudaý saklan Hudaý Tealaň huzuryna barjaklar. Şu zatlar bir zatlar ki biziň başymyza geljek ýani bilýäňmi? Çe biz isläýli, çe biz islemäýli, geljekde biziň başymyza geljek zatlaryň asly maksat näme? Şo güni gaýgy etmeli. Asly ýaşaýşyň özüni Hudaý Tagala şondan üçin iberipdir. Bu taýda hamana düýnüň biri bir gawy gürrüň aýtdy-da. O şu diýdi, ýa alman hatdadan barýardyk-da, alman hatdadan barýarka, şony ýaňky alman ele bejeripdirler diýýärler, bilýäňmi? O şu diýýär, şo wagt hamana nagadar zähmet çekipdir şola, Türkmenler hoşdurlar, ajap hatda bejerip durlar, ýol bejerip durlar, ýene bir aýat diýip. O dos oglan diýýär, şo alman gelip diýýär, 90 ýyllap otur diýýär, näme? Alman gelip şu hatda bejerende nagadar adam, gara, ýer, ýurt, baý, garyp, han, mülk, patyşalyk, öýlenjek, öýlenmedik, aýat, nagadar ha zatlar barmyş diýip, ke şu gün kun men diýýär, güman etmeýän şonuň biri diri bolsun diýýär-da. Indi bir adam barmyka şu wagt diýýär, şol alman hatdan salnanda diýýär, ki şony gören barmyka diýýär-de, bilýäňmi? Şo şol adamdan gören bolmasy kyn. Şo zamanda nämişdik? Hiç biziňki ýaramyşdy. Ha, bergilimişdik, algylymyşdyk, garzlymyşdyk, gawalymyşdyk. Oglanjyk bolupdyr, gyzjagaz bolupdyr, öýlenipdir. Bilýäňmi? Ýas bolupdyr. Ha, o biri oň hakyny iýipdir, ol ondan ökeli, ol ondan narahat. Eýni şu zaman şo. Biz şu wagt şol adamlaryň hiç haýsy ýok. Indi indi kim näçe ýyl bolar? Indi görüpdir bir gapdaldan barýar. Şul adamlaryň biziň hiç haýsymyz boljak däl bilýäňmi? Onuň üçin azajyk dünýäni zähmet çekmeli, alada etmeli, dine görä ýaşamaklyga. Dine görä ýaşasak näme boljak? Şoň berekedine hem dünýämiz abat boljak, hem ahyretimiz abat boljak. Innel ebrare lefî naim bişek gawy adamlar, gawy zenanlar lefî naim nygmatda boljak. Ýa nirde boljaklar? Jennetde boljaklar diýýär. Jennet diýenleri nirde? Ýedi gat asmanyň üstünde Allah teberek we taala jennet goýupdyr diýýär. Jennet diýip aýtdygy näme? Jennet diýip aýtdygy baglyk diýip aýtdygy. Nagadar tula arzy nagadar arduha es-semawatu wal ard. Asmanlar nagadar giň bolmaly. Sen şu wagt indi Fezaý Mejazyň gürrüň bilen ol filmerdaýyly bilen bejerilen mustanetli bilen asmandaky zatlaryň nagadar ulakanlygy biz indi Tesewwurdan haryç ýöne kökezýärler-dä bilýäň. Nagadar ulakan bolmaly. Şo arzuw-ha şo jennet diýýäniň, şo baglyk diýip Hudaý tebarek we taala wada beripdir. Şo bir hektar ýa ýüz hektar ýa müň hektar ýa 100 müň hektar ýa bir zat däl-de. Arzuw-ha as-semawatu wal-ard diýýär. Asmanlar we ýer boljak. Ýa ýedi gat asman, ýedi gat ýeri ýapyşdyrsaň näme boljak bilýäňmi? Jennetiň şu suratynda ini boljak diýipdir diýýär. Nirde boljak? Şu suratynda ýedi gat asmanyň üstünde Näçe tabaga boljak? Mi'ete dereje diýip diýýär Pygamber aleyhisselam. Näçe dereje boljak? 100 tabaga boljak diýýär. Dereje dereje. Her tabagaň arasynda 500 ýyllyk ýol diýýär. Indi sen şu wagt depede ýyldyz görýäň-ä. Şu tabagalaň arasy şuja daş boljak, şuja giň, giň, giň tabagalar boljak. Her gaýsy bar ahym bir aňyrsy bärsi ini ýaňky näme? Asman bilen ýer ýabşanda boljak. Şuja bi bir Biintiha bir baglyk boljak Pygamberimiz näme diýýär? Lew ennel alemine ijtemeu fi ihdahinne lewesi'athum diýipdir. Tamam Adam aleýhissalamdan ta ahyry noktaýy kyýamat hemme älem şoňa üýşsele bar ýokda näme boljak? Şoň birçe tabagyna sygjak diýipdir. Birçe tabagyna sygjak. Fasy her tabaga ma beýne kulle derejeýn mi'ete am diýipdir. 100 ýyllyk ýol gelýär bu Başga bir hadysda gelýär 500 ýyllyk ýol diýipdir. Ýani şugadar bir binahaýat Allah Tagalaň öz ylmynda bilýär oň nagadar ulaka boldugyny. We inne rihal jenne şu jennet diýenleri leýujedu min mesireti mi'ete am diýýär hadysda gelýär ýüz ýyllyk ýerden ysy gelýär diýýär. Şo bir atyr çalanda üstüne näme etýär gapdaldan geçende belli etýär şeýdemi? Atyr çalanda belli etýär. Ebe ol jennetiň ysy ýüz ýyllyk ýerden geljek diýýär. Şol bag-bossanlygyň içinde nägadar hoşluk bolmaly, kanaat bolmaly, giňişlik bolmaly, nygmat bolmaly, ki şol şo gadar şoň ysy diýýär, ýüz ýyllyk ýerden geljek diýýär. Iňki depesi näme? Iňki depeki tabaga, ýüz tabaga diýipdir, Jennetel Ferdows diýýär. Iňki depeki tabaga. Pygamber aleyhisselam näme diýýär? Fe iza sa'altumullaha fes'alu el-Ferdows diýipdir. Her wagt Hudaý Tagaladan jennet isleseňiz, Ýa Alla meni Jennetel Ferdowsa sal diýip diläň diýipdir. Fe huwe awsatul jenne diýipdir. Şu jennetiň iňki we huwe a'la jenne. Depesi jennetiň iňki ortasy we jennetiň iňki depesidir diýipdir. We minha tefjuru enharul jenne. Şol Jennetel Ferdowsdan diýýär, şu suratynda ki başdaky jennetlere bag zatlara suw gelmeli. Şo suwlar nirden gelýär? Şu Jennetel Ferdowsdan gelýär. Şo taýda siz jennet diläňiz Alla Tagaladan Jennetel Ferdows diläň diýipdir. Baglary näporum, eger ýüz ýyllap gelseň-de diýýär, baglary boljak-da, bir bag boljak hamana, o bag boljak. Seň bagyň boljak, zenanaň bagy boljak, şeý, gelniň bagy boljak, imanly gitse-de, şol her bagyň özünde ýüz ýyllap gelseň-de, adam töküdibiljek ýeri. Nagadar bag boljak, binahaýat bag boljak. Jennet diýip Hudaý Tagala baglyklar diýipdir-dä, bilýäňmi? Allah Tagalaň özi gowurýar aňyrda nagadar bag-bossanlyklar bolmaly. Oda muhtelif at goýupdyrlar jennete. Jennetun naim diýen durşy nygmat bolan baglyklar diýip aýtdyk. Jennetu adn ýagny hemişegi diýip aýtdygy. Hiç wagtda saraljak ýa ýasaljak ýa ýa tökenjek ýa. Darus salam diýen saglyk salamatlyk, merizlik tökenlik hiç bir zat ýok. Darul muttakin Hudaýdan gorkýanlaň Zenan bolsun, erkek bolsun, şolaň jaýy. Jennetul Ferdows, Jennetul Me'wa, jaýgah, imanly adamlara, imanly zenanlara, Darul Mukame, bir hemişegi bol, bolmaly ýer we galmaly ýer diýip, şu forum jennete näme edipdirler? At goýupdyrlar. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem bir tarap sorapdyrlar, Ýa Resulullah, Tuban limen ra'ake diýip, Tuba diýip bir bag bar diýipdir. Tuba diýip bir bag bar diýýär. Näporum beter ulakan bolmaly. Ozam şoň şüküfelerinden, türkmençe näme diýýär şu şüküfe? Türkmençe näme diýýär şüküfe? Gonça diýýär da. Şoň gonçasyndan, Tuba bagyň gonçasyndan ähli jennetiň köýnekleri zatlary diýýär, biçilipdi diýýär, tikiljek diýýär. Gonça nagadar ýumşajyk zat bolýar-da bilýäňmi? Nagadar ýumşajyk bolýar. Ýaňky miwe içinden çykmaka şo güljagaz bolýar, gonça diýip şoňa diýýärler. Şondan ähli jennetiň diýýär köýnekleri, balaklary, geýmeli zatlary şu bolup tikiljek diýýär. Şu Tuba diýýärler, şu forum ulakan bir bag, sahabalaryň biri sorapdyr, Ýa Resulallah, Tuba limen ra'ake we amene bike, ýa Resulallah, Tuba bolsun, sadaja manasy näme, hoşluk bolsun diýip aýtdy manada berýärler. Tuba bolsun ýa bagy, şu bagy şol şoňa bolsun, ki limen, kim üçin, ýa Resulallah seni görüpdir, We amene bike, saňa iman-da getiripdir diýýär. Şoňa tuba bolsun. Pygamber aleyhisselam näme diýýär? Tuban, tuba limen ra'ani we amene bi. Tuba bolsun ol bir erkege, ol bir zenana ki meni Muhammedi görüpdir we maňa iman getiripdir. Ýöne yzyndan ulakan buşluk berýär. Summe tuba, summe tuba, summe tuba diýýär. Tuba bolsun, tuba bolsun, tuba bolsun kim üçin? Limen amene bi we lem yarani diýýär. Bir adama, bir zenana ki, meni görmä, maňa iman getiripdir, ýöne meni görmäpdir diýýär. O hem şu suratynda, ýagny görmän iman getirmeklige juda gene bir has fazilet bar. Osam şondan bir adam sorady diýýär, Wa ma tuba ýa Resulullah diýipdir. Tuba näme bolýar? Şejeretun fil jenne, şol jennetde bir baglyk boljak, bag boljak, mesiretu mi'ete am diýipdir, ýüz ýyllyk ýol diýýär. Ine birçe bag bar, ol Allah bilir nagadar ýogyn bolmaly, nagadar galyň bolmaly, nagadar şahalary giň bolmaly şoň pikirden zatdan haryç sen şeýle gidende ýüz ýyllyk gidende bar ahim şoň aşagyndan çykyp boljak däl diýipdir pygamberimiz. Siýabu ahlil jenne tahruju min akmamiha ýaňky aýdan gürrüň. Gonçalaryndan ähli jennetiň köýnekleri zady bitiljek diýipdir. Teneler näme boljak? Baglyk boljak-da. Tamam baglaryň teneleri umumy suratynda gyzyldan boljak. Diýip bir tasawwur etse şony. Ýap-ýaşyl bag, ýaşyllygyndan gara görünýär diýýär. Onuň tamam şahalary nämeden boljak? Kümüşden boljak. Niräň gözleseň gyzyl. Bu wagt bir şuny ýazan atdy, aýalyň gulagyna barasyn asmak kyn bolup dur. Şeýle dälmi? Külli baglaryň özi gyzyl boljak diýýär. Onuň şahalary kümüş boljak diýýär. Miweleri sallap duran boljak. Ýapraklary ulakan, ýap-ýaşyl boljak diýýär. Hezar şo bag nagadar owadan bolar diýýär. Nagadar owadan bolar. Mahsus jennetler boljak. Jennetani min fidda, aniyetuhuma ma fiha. Baglyklar boljak, iki däne bag mahsus. Ki şo durşy kümüşden boljak. We jennetani min zeheb, mahsus iki däne bag bar Hudaýdan gorkýan erkek zenanlaryň üçin, ki ol kümüşden bol, gyzyldan boljak, aniýetehuma we ma fiha diýýär. Hemme zady, kürşesi, zady, bir zady, hemme içinde näme bolsa, şo dursun gyzyldan boljak, ýa şo dursun näme, kümüşden boljak diýýär. Şu suratynda, La ýemessuna fiha nasab, hiç bir kynçylyk ýok, we la ýemessuna fiha lugub, bir narahaty, bir ýadawlyk, hiç bir zat boljak däl. Dört däne akar boljak. Meselul jennetilleti wuidel muttakun, Ol bir jenneti ki, Allahdan gorkýanlara wada berlipdir. Musulmanlara diýip gelmeýär Kuranda bilýäňmi? Hum muttakin diýip gelýär, muhsinin diýip gelýär bilýäňmi? Kim şol adamlar? Ýa çyn Hudaý diýip beren adamlar. Çyn şo haýsy adamlar? Olar ilki günäni terk etýärler. Günäden göwreni çekýärler. Meselul jennetilleti wuidel muttakun, Ol bir baglykdyr ki, Allahdan gorkýanlara wada berlipdir. Näme bar? Enharun min ma'in gaýri asin, Suw akyp barýar şakyrdyklap, hiç wagtda porsuýanok. We enharun min lebenin, Süýt akyp barýar diýýär. We enharun min hamrin, Arak, şerap akyp barýar. We enharun min aselin, Bal akyp barýar diýýär. Bir tesewwür et şony, baglyk şu duruşy gyzyl teneleri, şahalary-da kümüş, miweleri sallanyp dur, ýap-ýaşyl, aşagyndan süýt akyp barýar, şakyrdyklap. Bal näjür akmaly, akyldan göňde. Süýt näjür akmaly, akyldan göňde. Sen süýt akdyrjak bolsaň näme, näjek, näme süýt guýmaly oňa? Bir tirlimi, iki tirlimi bilen bir taňk taňk etjek bolýan bir tirli diýýänim. Nagada süýt guýmaly. Nagada sygyr gerek oňa. Hudaý Tagala süýt bermekde sygyra ehtiýajy ýok diýip. Allah Tagala näme bol diýse, bolýar diýýär. Bal akyp barýan, süýt akyp barýan, arak, şerap akyp barýan şoparyň şu suratynda we ýejalleke kusura, mesakinu taýýibe fi jennati adn. Her ýerde owadan-owadan köşkler boljak. Owadan-owadan ulakan-ulakan gasyrlar boljak. Pygamberimiz sorapdyrlar, Kulna ýa Resulallah, Haddisna anil jenne ma binauha diýipdir. Ýa Resuly Huda diýipdir, sahabylar hop adam şuňa hoş bolmalylar. Diýip, agam sen şu wagt o dünýe bolmasa näme hoş bolup ýaşamaly? Kime zähmet çekýäň, nämä zähmet çekýäň? Indi hemme zulum bolup dur. Käwagt içiňden wyždanyň gygyrýar-da, kyýamat hak diýýär içiň. Zulum bolup dur-da, nagda zulum edipdirler. Şunaň nirde jezasy berilmeli? Zulum edip, zulum edip, adam öldürip, Nagadar hyýanat edip barahym, oňa jaduw edip, oňa doga berip, şeýdip dünýeden gitýärler. Şular haçan hesap-kitap bolmaz? Içiňden wyždanyň gygyrýar-da, kyýamat hak baýat hesap-kitap bir gün bolmaly diýip. Şoňa hoş bolup ýaşamasaň näme hoş bolup ýaşajaň? Haçan gitseň gidäýmeli, haçan ölseň öläýmeli. Kulna ýa Resulallah, sahabalar sorapdyrlar, Haddisna anil jenne ma binauha? Ýa Resulallah, jennetden gürrüň ber diýipdirler. Pygamberimiz şolara şygadar jennetden gürrüň beripdir. Şygalar jähennemden gürrüň beripdir. Hezreti Eli razyýallahu anh näme diýýär? Men jenneti gören bilen imanym artjak bolup duranok diýipdir. Jähennemi gören bilen diýipdir, men imanym artjak bolup duranok. Şu gözüniň öňünde ýalak bolup dur. Äzbeski aýdylypdyr, äzbeski diýlipdir bilýäňmi? Onda aýtdy diýýär, Kale lebinetu zehebin we lebinetu fiddatin. Jaýlary bir kerpiç kümüş, bir kerpiç gyzyl. Kümüş, gyzyl, kümüş, gyzyl. Hesap etseňiz näce jaý bolmaly şo. Ullakan gasyr başdan aýak muhtelef namakariler bolupdyr. Tamam ýa gyzyl ýa kümüş, ýa gyzyl ýa kümüş nagadar owadan bolmuş. Başga näme ýa sohda? We milatuha al misk diýipdir. Al azfar da diýipdir. Malat ýerden daşyň arasynda biraz daş, daş üstüne Hudaý Taala dur diýip durar. Ýöne otada şoň arasynda malaty näme diýýär? Moşk diýýär. O moşk ki al-azfar, al-azfar beter bir gaty bir hoşbu diýýär. We hasbahu al-lu'lu wal ýakut. Ohm o derýa kenarynda baran daş bar, ýene bir zat bar. Awunjak daşlar näme? Olar ýakut we marjan boljak. Turabuha, jennetiň gumy näme? Za'faran boljak diýipdir. Sam-sary bir owadan manysy hoşbu boljak. Men ýedhulaha, her kim şu jennete girse ýen'amu we la ýeb'as. Hemişe nygmatda, hiç wagtda oňa kynçylyk ýetjekgä, we ýahludu we la ýemut, hemişe kim boljak, öljek däl, la tebla siýabuhu, we la ýefna şebabuhu, könekliň zatlaň köneljekgä diýipdir. We la ýefna şebabuhu, jawanlygyň-da hiç wagtda aýryljakgä, 30 ýa 33 ýaş boljak sahaba, eşideniň hakyna biraz şeker galypdyr, jennetiň adamlary ýa 30 ýaş, ýa 33 ýaş boljak bolýar. Şu suratynda, Enharuha, rirrady enharuha, ol akarlarynyň daşlary bar, o-da lok-lok boljak, şu suratynda owadan-owadan daş, bir tesewwür etseň şu daşy, barlyk şudur şu, gyzyl, teneleri gyzyl, şahalary kümüş, owadan bag, halal miwa sallanyp dur, aşagyndaky gum sam-sary, jaýlary bolsa bar gyzyldan, kümüşden, gyzyldan, kümüşden, moşk-de bolsa bar, ahy näme boldy? Malaty boldy, nagadar hoşbu, nagadar owadan bolmaly. Hadysda gelýär, Ählul jenneti. Jordan mordan diýipdir. Köhlen diýýär. Sap sada boljak diýipdir. Erkekler zenanlarda fakat saç boljak, gaş boljak, kirpik boljak. Başga emmane hiç bir gyly boljak däl. Sap sada boljak. Köhlen gözleri diýýär, sürmegin boljak. Hemişe gözlerine sürme çalnan ýalak, la ýefna şebabuhum we la tebla siýabuhum, jawallyk hiç wagt elden gitjekkä, hemişe bir ýaşda we hiç wagtda näme etjekkä, ýaňky köýnekleri diýýär, köneljekkä. Jennetde hadysda gelýär, Ma la aýnun ra'at. Gözüň görmedik zatlary bar diýýär. Gözüň görmedik zatlary bar. Ondan we la uzun semi'at. Adam bir wagt bolýar, bir zat eşidäýýärsiň-da, şeýle, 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 şeýle zat bar diýýäň-de. Oň sen eşitmedik zatlaň bar diýýär otada. Bir zat eşidende tesewwüre gelýäň-de, bir oýa gelýäň, şeýle bolmaly, şeýle bolmaly. Ýok. Jennetde we la uzunun semi'at. Gulak eşitmedik zatlary. We la hatara ala kalbi beşer. Hiç bir ýürege düşmedik nygmatlar boljak diýýär. Bazar boljak diýdi, bazar. Bir bazar boljak diýýär, zymgun adamlar şoňa barjaklar diýýär. Şo bazarda fakat mujesseme bar diýýär. Bazar bolsa şu durşy mujesseme diýýär. Mujesseme nämeden üçin? Abdylhekim ýaly Rezmi kaý biri bolsa, bu tada işläpdir gide hemme bazula şeýle, bu tadyr beýle, çinow beýle, on bir däne diýýär, ol oka mujessemäň bolýar diýýär, läp men diýip dur. Adam şoň üçin şunýalak bolasy gelýär, şoň üçin girýär ki, şonýalak bolup çykýar diýýär kullen. Hom şol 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 aýtýanyň bolýar diýýär. Näme jeset? Näme heýkelde bolasyň gelse, şu jeset ýa mujessemäni görýäň diýýär. Eýni şo mujesseme ýaly sende bolýan diýýär. Häki jentelmenler bar ahym. Her forum bölek-bölek bedeller bilýäň. Olam şol nygmatda gelip ýerkäle, om şymaldan gaýry tarapdan bir ýel ösjek diýýär-de. Bir hoşbu boljaklar. Awadandan awadan bolup, öwrüp öýlerine barjaklar diýýär. Om zenanlar öwünden çykyp, howurlar öwünden çykyp, imanly zenan öwünden çykyp, Ewa sen nagat awadanlanypdyrsyňyz. Nagat gawy bolupdyrsyňyz. Surat öňki surat. Ýöne jeset başga bir jeset ýöne. Beter gawylanypdyr. Om erkekler aýtjak diýip, siz-de beter awadanlanypdyrsyňyz diýip aýtýar. Günbe-gün awadanlyk, ýagny näme, artyp gitjek-dä. Eger dykgat etseň, adamzatda bir zat bar-da, adamzat bir zady zor ysrar etse ýadaýar, bilýäňmi? Mana şu nygmat-da, nygmat. Onsoň maňa sen şu wagt Jeňňel goraga git. Jeňňel gülüstana git. Her ýere git daga. Aýtýan nygmatyň bolsun. Aý, bäş gün kep etýän-dä. Alty gün, ýedi gün, aý, ertekden aýt. Ahyr ýazyk diýýärem adamy. Şe adamlar şeýle-dä. Emma jennet ujak boljakkä, her gün öwez bolup durjak diýip. Nygmat öwez boljak, tagam öwez boljak, reňk öwez boljak, hoşluk öwez boljak. Şol doly adam bar ahym, şoň içine girenden soňra bar ahym, öwrülip gaýtmaklygy islemeýär diýip. Adam ýoň bäki zatlary öwrülip gaýdan gelýär. Sen şo Garagyra gitdin, iki gün gezäýin şolarda. Täze baranda ho bir aňrysyny gözläp, ýakynyny gözläp, alagöri gözläp, täze bir dünýä gelen ýaly bolýarsyň. Bir gün, ýarym gün, iki gün geçdi, boldy-da dost. Ýörmedende patütini uraýly, nirä gaýşy öňki öňüne ýaly şeýdem, ýadatýar adamy. Emma jennet näme? Jennete giren adam öwrülip yzyna gaýdasy gelýär. Näme diýip? Şo nygmatlar zol täzelenip durýar. Onça suratynda Sa'ala rajulun Rasulallahi sallallahu aleyhi ve sellem Eýenamu ahlul jenne? Bir adam sorapdyr ýa Resulallah, ähli jennet ýatýarmy? Onda jennetde uky ýok diýdi pygamber. Jennetde uky ýok. An-nawm ahul mawt diýýär-de. Uky ölümiň dogany, o taýda ýatmak ýok. Şo näme diýip? Ýadamaýaň-da. Şo sen ýadaňda ýatasyň gelýär-dä bilýäňmi? Ýadaýaň, hop-sop bolýaň, bir ýataýyn-da diýýäň-de, şeýle dälmi? Ýok, ýadaňsoň ýatmaýaň kim sen? Şo dogrusynda jennetde uky ýok diýýär. Muttekine ala sururin, o her ýerde tagtlar, zatlar gurugly, we zewwejnahum bi hurin ayn, ak surat, ak bedenli zenanlary Hudaý Tagalaň özi jübtlejek. Muttekine fiha alel araik, her ýerde tagtlarda gyşaryşyp ýatan, ýaplanyşyp oturan, şo suratynda ýed'une fiha bi fakihetin kesiretin we şerab, hol aňyrdan hur gyzlaň Hytmatçylar zatlar bar, awunjak-awunjak döwünjek oglanlar hytmatçylar bar. Şolar bar, iýer-içer, halan miwany şoňa getirip berjekler. Şu suratynda halan zatlar boljakdyr. Şohylar boljak, ýöne la lagwun fiha we la te'im. Göwne degmek boljak däl diýýär. Günäkärçilik ýok, hiç bir ýüregiň agyrtýany ýok. We nudhilhum zillen zalila, Ulakan kelewele boljak diýýär-de. Ulakan kelewäň gadyryny kim bilýär, bilýäňmi? Biz käte jeňňele gitýäs-de, zenan oglan uşak bilen ara perde çekýär. O-da aňyrda biz bärde, kelewaň özi olakan bize ot ýöne. Zor aýlanyp ýa, muny bäri etjek, ony beýle etjek, ony beýle etjek. Ikinji küli daşyňa döwür urýaň özüň. Kelewa tapylanak dogry. Munda guran baglary dik-dik, eger içinde bir däne miwe tapylsa, dim-dik duw, jeňňel başlarda bar, şuna gideňde, agaçlarda-da dim-dik, eger birinde bir däne miwe tapylanak guran bolýar. Aşagdaky dogry gün degenak muňa. Ýagny, günde bar, ýöne dogry bir ol ýakyp duran gün ýok-da, o-da gurýan-da ýok hany. O şonda kelewaň gadyryny bilýärsiň-de. Zor aýlanyp ýörsiň bana, üstüme günde gün hak etme indi. Şu suratda jennetlerde musulman doganlarym bir nygmatlar boljak, aňyrsy bäri boljakkä, ol nuzulan bima kanu ýa'malun adamlara Hudaý tebarek teala mihmany näme derekli? Bima kanu ýa'malun diýýär Hudaý teala. Etýän işiň derekli diýýär. Hudaý tebarek teala biziň şu eden işimize bahana edip Şu zatlar Hudaý Tagala bize jennet berjek diýen. Asyl näme? Amal, bilýäňmi? Amaldan soň Hudaý Tagala rahmaty. Amalsyz jennet hantama bolmaklyk bu akylly adamlaň işi däl diýen. Eger Elhaz hadys ýadyma düşse, El keýisu wal ajizu diýip pygamber. El keýisu akylly erkek, akylly zenan ol bir adamy ki, ol bir zenany ki, men amile men dâne nefsehu öz nefsini el Keýisu men dâne nefsehu we amile lima ba'del mewt. Özüni şerigata teslim etýär diýýär. Akylly adam şu. Akylly zenana Hudaý Tagala saňa wujut beripdir. Ýerden, içerden, geýerden, münerden Hudaý saňa fursat beripdir. 24 saat ýaşaýyşda şerigata özüňi teslim etmeli. Wel ajizu akylsyz adam kim? Akylsyz zenana men itteba'a nefsehu hawaha. Öz hahyşatlarynyň yzynda, öz ýürek isleginiň yzynda we temenne alallah täze näme? Hudaý Tagaladan-da Umydy bar, Hudaý meni bagyşlar diýipdir. Pygamber şoňa näme diýipdir bilýäňmi? Şuň kellesi dogry işlänok diýipdir. Şuň kellesi dogry işlänok, gelen haý-höwesine mubtala bolup, öz hahyşatyna görä ýaşap, ýene Hudaý Tagaladan gawur hantama bolmaklyk bi asyl dogry däl musulman dogry. Onsoň şu taýdan adamda bir gudreti tasawwur bar-da bilýäňmi? Nagdyr ulakan nygmat şu Kurany okyp beraka düşünseň bilýäňmi? Innel abrara lefi naim bişek gawy adamlar, gawy zenanlar lefi naim nygmatda boljaklar ýagny jennetde boljaklar. We innel fujjara lefi jahim bişek günäkärler, kafirler, olar nirde boljaklar? Jähennemde boljaklar. Eger imanly gidenler bolsa ýana ýana bişe bişe soram pygamberleň şefaati bilen mu'minleň şefaati bilen Hudaýyň şoňa meňzeş bara hem Hafyzany Kurany ki amal etdiler, şolaryň şefaati bilen, muhtelif şefaatler bilen Allah Taala imanly adamlary ahyrda çykarjak. Ýöne gürrüň nämäň üstüne? Imanly gitmekde bar ýöne. We innel fujjara lefi jahim bişek fujjarlar, kafirler lefi jahim olar jähennemde boljaklar. Ýaslawnaha ýewmeddin şoňa girjekler haçan? Kyýamat güni. Bu wagt gabyrda näme bar? Fakat şony görüp ýatmak bar. Jenneti umumy suratynda görüp ýatmak bar. Fakat şehitliň ruhy Allah tebarek we teala şehitleri beter sylapdyr. Wagty bir adam çyn şehit bolsa, şu dos-dogry ruhy diýe girip gitýär diýýär jennete. Şo-da şo girip gitýär diýýär. Emma umumy suratynda näme? Şu ýerde tabagyň üstünde-de, şu aňyrsa bolan jennet, şu jenneti görüp ýatjakdyr diýýär. Ýaslawnaha ýewmeddin we ma hum anha bigaibin. Hiç kim jähennemden nejat tapyp kenarda durup biljekkä? We ma adrake ma ýewmuddin. Ýaslawnaha ýewmeddin diýipdir. Kyýamat güni şoňa girjekler. Sen Hudaý sen näme diýýär? We ma adrake ma ýewmuddin. Sen ýewmuddiniň nämeligini näme bilýärsiň diýýär-de. Bir zady görmeseň adam bilenok-da. Summa ma adrake ma ýewmuddin. Ýene öwrüläp, sen kyýamat gününiň nämeligini näme bilýär diýýär-de. Şo tada nämäň nämeligi belli boljak bolýar. Bu tada adam doganyňa daýanýaň, gardaşyňa daýanýaň, oňa daýanýaň, muňa daýanýaň, şeýle dälmi? Emma ol gün näce, näce gün ýewme la temliku nefsun li nefsin şeý'a. Hiç kim hiç kimden zady gaýtaryp başarmaýar. Wel emru ýewme izin lillah. Höküm şo tada Allah Tagalaňky. Bu tada partiýa bilen, bu tada tanyş bilen, bu tada ýene bir zat bilen, bu tada aldama bilen, Bu taýda Hudaýyň belany söz bana hem ýalçynlamaklyk bilen işiň öwez alsaň salam aleýhi, beladan gutarsaň gutarlam aleý. Emma o taýda, o taýda Hudaý saklasyn, beýle bir zat boljak däl. Olam şeýle hadysda bir gürrüň gelýär. Geň zat. Aýaty Kuran inipdir. Sure Şuarada 214-nji aýat Allah tebaraka taala we enzir aşiretekel akrabin diýýär-de. Eý Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam, sen öz ýakyn gardaşdan gorkuz diýip. Öz ýakyn gardaşdan gorkuz. Öňçe özünden başlapdyrdy. Öňçe özüňkinden gorkdy. Hijap meselede şu wagt şeýle. Hijap meselede 59-njy aýat sureýe Ahzab barda oky Ýa eýýuhan nebi Eý Muhammed Mustafa eý nebimiz kul li ezwajike öňçe zenanlaryňa aýt diýýär. Soňram we benatike soňram gyzlaryňa aýt diýýär. Soňram we nisail mu'minin imanly adamlaryň zenanlaryna aýt diýýär. Öňçe özünden başlaýar bilýäňmi? Resulullah aleýhissalamyň öňçe özi hijaby raýat edipdir, öz hanabadasynda, öz gyzynda, ondan soňra millete gidipdir. Onuň üçin näme bolýar? Täsiri dogry bolýar, şeýdemi? Men şu wagt bir zat aýtsam, emma soran bolsaň ki özüň amal edenak, hiç wagtda aýdylýan kep adamyň kepine, ýüregine barahym batmaýar ýene. Onuň üçin taýdan biz-de şu wagt hanabadada, sen öz ählilik ýaşaýşyňda, dost-dost ýaşaýşyňda, eger biz ýene barahym bir öz bolmaly jaýgahyňda. makamyňda bolmaly bolsa sen şo özüň amyl bolmaly bolýarsyň. Özüň amal etýän bolmaly. Özüň şo aýtýan gepiňde dogry durýan bolmaly. Ta kelämesin men aýal seň aýtýanyňa görä bolsun diýýän. Aýalymyz ulgy bolmaly-da şeý dälmi? Biz şoň kiçijik patyşasy şoň bilýäňmi? Kiçi taňry diýipdirler şoňa dälmi? Biz kiçijik hudaý diýlen ýalak bolýa-da. Şo näme diýseň etmeliler-na. Şerigat bu ugurda şeý dälmi? Şo biziň diýenimizi etjek bolsa, biziň diýenimizden çykmajak bolsa näme bilýäňmi? Şoňa olgu bolmaly. Her bir zatda, has-da sözüňde durmada. Has-da sözünde durmada. Mähebbet etme jaýynda, gaharlanmaklygyňda-da edalatdan çykmaly däl. Belki şerigatyň özüne görä näme bolýar? Gaharlanmagy bolýar. Şoň gaharlanmaly ýeri bolýar-da. Gaharlanmaly ýeri bolýar. Indi gaharlansoň soň näme bolmaly bilýäňmi? Gyş bolmaly däl. Är-heleýiň urşy näme diýýär? Ýazyň günüň ýagşy diýipdir-da. Iýeni açylmaly. Bilýäňmi? O, dört-bäş gün arada bir zenandan habar geldi. Ahun aga şuň hakynda gürrüň ber diýýär-de. Näme? Ýedi günläp gahar bolup gelýär adam indi diýýär. Näce dolamam diýýär. Beýlesine geç, beýlesine geç, beýlesine geç. A sen bu diýýär. Şo bilen näce ýaşamarsyň? Ýaşamak kyn näme? O zady zenana bilýäň, ene-atasyna aýrylyp gelipdir, dogan-gardaşyna aýrylyp gelipdir. Sen gelipdir, ýedi günläp gahar bolup gelýär diýýär, bilýäňmi? Şu gaty ýalňyş da. Bu çebesa şu arada bela nisbet zenana ýazýar bilýäňmi? Kem bu muhabbet bar-da. Dogry muhabbet görenak. Bu wagt teleke dostlugyňdaki gapy açylmasda aňsat bolugly, görseň mana ýary kitýär başga bir ýeri. Gaharyň-da bir jaýy bar-da, sen bir ýarym gün bar, bir gün bar. Soram bir ökeläp dursuň, hop ökelemeli ýerde ökeläp dursuň, aýby ýok ki. Soram ýaň gapdalyndan tutsa, şonda näme gerek? Dolanmaklyk gerek ýaly. Şonda Resulullah aleyhisselam diýýär, Jema'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Beni Haşim. Benu Haşim iki Pygamber sallallahu aleyhi ve taýfasy bolsun, şunu üýşürdi diýýär. Fe'eclesehum alel bab. Gapyda turtdy erkek adamlary. We jema'a nisa'ahu we ahlehu. Öz hanabadasyny Benu Haşimiň zenanlaryny üýşürdi diýýär. Fe'eclesehum fil beýt. Içerde turtdy. Görýäňmi Pygamber hijab aýat etjini? Men taýfam-da, mendeki pygamber, ýüregimdeki arassa, bir-de men sahabalam, Hazreti razyýallah diýipdir. Men şondan razy diýipdir, jennetiligine gürrüň ýok, men kasam içýän sahabalaryň jennetiligine, onda-da pygamber näme etýär özi? Heleýleri içerde tutýar, erkekleri nirde tutupdyr? Daşarda tutupdyr, bilýäňmi? Hijaby pygamber raýat etýär. Emeli suratynda wagty Hudaý tebarek we teala 53-nji aýatda sure Ahzabda we iza sa'altumuhunne mata'an fas'aluhunne min wara'i hijab pygamberiň ýanyndan bilen sorajak boluň ara perde bolsun diýipdir-de. Şo perdäni pygamber şo çekeni ta kyýamata çenli höküm şo Resulullah aleyhisselam şony öz ýaşaýşynda raýat edipdir ýani. Şo biziň toýlarymyzda şeýle däl-de bilýäňmi? Her erkek gaçyp dur. Näme etmeli? Hop sen şu wagt zuruf kiraýa harç etýäň. Tüwüsine harç etýäň, ýagyna harç etýäň, tawugyna harç etýäň, kart nebi sen nebini bir diýip gör diýip harç etýäň. Million million harç etýäň. Sen ne hejaba harç edeňok. O lokam bir zat bejer, a sen küne juda et. Heleýle o haýatda, erkek sözi bu haýatda. Namysyň daş. Namysyň daş edämiş. Namysa sen harç etmejek bolsaň sen näme harç etmeli? Gaty bir telekeçi bolup, ýa sen näme etýä? Olar daşarda oturypdy erkek adamlary. Fäjlesehum fil beýt, zenanlary içerde oturtdy. Sümme tela aleýhim, Ohm şonda Pygamberimiz şolara diýýär, bakyp diýýär, gürrüň berdi diýýär. Aýtdy diýýär, Beni Haşim, eý falany, Benu Haşim, özüňizi otdan nejat beriň diýdi. Wes'aw fi fi fekaki rikabikum, öz bokurdagyňyzy azat etmekden diýýär, aladaňyz bolsun diýýär. Özüňizi otdan nejat beriň, fe inni la emliku lekum, la emliku lekum minallahi şeý'e. Men ertir kyýamat güni sizden hiç bir zady men nejat berip başarmaýyn. We nädip gorkuzypdyr bilýäňmi? Biziňkiler şu türkmeniň arasynda näme bar? Hoja bolsa bolardy. Seýit, şyh, ýene bir zat bilýäňmi? Hadi şylaň aňyrsynda amal bolmagyň pygamber Huda sen hoja-da. Hojaň ol okana pygamber. Şeýlemi şeýle dälmi? Hojalyk şondan gaýdypdyr-da. Seýitlik şondan gaýdypdyr, şeýle dälmi? We-de pygamber Huda näme öz ýarandan gorkuzýar? Tamam şu hojalaryň erkeklerini düşüripdir. Heleýlerini düşüripdir. Özi başga durupdyr hakda gürrüň berýär, onça erkeklerine gürrüň berýär. Soňra soram näme? Soram zenanlar şol jüdägän şuny, Tümme akbele ala ehli beýti. Soram öz eçer maşgalasyna ýüzlenipdir näme? Wezze, özüňiz habardar boluň, dogry duruň. Hudaýdan gorkuň, şerigata görä ýaşaň, özüňizi otdan nejat beriň. O näme diýip? Fe inni, meni Muhammedi Mustafa, la emliku lekum minallahi şeýe. Meňe daýanyp, aý hawa-da adamym, Bilmeýän barahym, pygamber ýene bir zat maňa daýanmaň diýipdir. Özüňiz otdan nejat beriň diýipdir. Sümme akbala ala ehli beýti. Hanabasyny dolup, Ýa Aişetu binti Ebi Bekr, ýa Hafsa binti Omer, ýa Ummu Seleme, ýa Fatimetu binti Muhammed, ýa Ummu Zubeýr, ammati Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, işterau enfusekum minen nar diýýär. Özüňiz otdan nejat beriň. Wes'aw fi fekaki rikabikum fe inni la atlubu lekum minallahi şeý'a we la ugni. Men Hudaýdan size bir zat diläp alyp başarjakkä, asyl imanly gitmekligi tabşyrýar, bilýäňmi? Ýogsa şo pygamber şefaat etjek. Gaý, şo pygamber şefaat etjek, özi aýtdyrma şefaat etjek diýip bilýäňmi? Emma nagadar ýaranlaryň gorkuzýar ki, eger şola imanly gitmese, pygamber hem şolary Hoja Seýit bolan bilen nä, hiç wagtda şefaat edip başarmaýar. Hezreti Aişe radiyallahu anha şonda aglapdyr. Ýa hibbi diýipdir. Eý meniň muhabbetim diýip aýtdyr-da. Pygamber sallallahu Hazreti Aişe ýa hibbi diýip aýtdy diýýär. Wa hal yakunu zalika ýawma? Hawa. La tugni anna şeýe şeýle bir gün boljakmy ki, sen-de biziň hiç bir derdimize degjekge, bizden azap gaýtaryp biljek bolma, hawa boljak diýipdir. Fi salasi mawatin, üç ýer bar diýipdir. Men şu zada hiç kim, her kim öz güni özüne boljak. Awalky näme? Tereziň ýanynda diýipdir. Tereziň ýanynda. Her kim öz güni özüne boljak diýipdir. Wa indan nur diýýär. Allah tebarek taala öz nurundan bir nur seçip, nurany eden adamlar nurany, garaňkylar garaňkylyk, şonda-da hiç bir zat hereket başarjakýa. Wa inda syrat diýip diýýär. Syrat köprüden geçmeli bolanda, şu suratda men sizden hiç zady başarjak däl, şu syrat köprüsi hol aňyrsy jennet boljakda, gapdalda perişdeler durjak, nagat adamlar etek gaçjak, etegi jähennem boljak diýýär. Şonda men size elinden geljek iş ýok diýipdir. Bu suratynda, soňra bir hadysda gelýär, Resulullah aleyhisselam bir adamy bir ýerik zekat almaga iberipdir-de. Amil diýýärler olara. Git şu adam suratynda zekat alyp gel diýipdir. O-da zekat almaga gitýär. Oňa o tapmaz zekatdy bersene beripdir, men gapdalyndan bu goýunjyk özüňki diýipdirler-de. Bir çebişjik özüňki diýipdirler. Bir gylyçjyk özüňki diýipdirler. Onsoň ol adam öwrüp gelende ýa Resulullah diýipdir. Menden zergäri alyp geldi, bir sürü goýun alyp geldi, şuny zadyny alyp geldi, bulary maňa berdi diýipdir, ýöne diýipdir, şuny menden üçin berdi diýipdir-de. Şondan Pygamber Hudaý aleýhissalam şoňa gaty narahat bolup, derrew menbere münüp, Nagada adamlar bar diýipdir. Men olara zekat alman iberýän diýipdir. Gapdalyndan meňki diýip aýtýar diýipdir. Sen öz öýüňde oturyp, şeýle bir zat saňa nesip edermi diýipdir-de, bilýäňmi? Sen öz öýüňde otursaň, Sen şu falaýy saňa getirip berjekmi? Ýok. Peselin şeý zekat almana baranda bir zat berilse, o seňki däl diýip aýdypdyr. We yzynda aýtýar şonda. Wellezî nefsu Muhammedin biýedihi. Kasam bolsun ol bir zady ki, Muhammed Mustafa aleyhisselam şoň jany şoň elinde, la yagullu ahadun minkum şey'en illa jaa bihi yevmel kıyame. Haýsy biriňiz haýsy bir zady hyýanat etseňiz, ertir kyýamatda şo bilen geler diýýär. Haýsy bir zat bolsa indi. Meselem şu işlemäňde, Mitir etmäňde, mekennikiňde, öý suwamaňda, jaý salmaňda, mal bakmaňda, saman ýygnamaňda, saman desselemäňde gidiber dagny bilýäňmi? Her bir zady ki, sen başga birine bir iş edip berýärsiň. Hawa. La ýagullu ahadun minkum şeý'en illa ja'a bihi ýewmel kyýama. Şu eden hyýanatyň bilen ertir kyýamat gün geler diýipdir. Ýahmilu ala unukihi. Indi şo zada Pygamber Hudaý şoň öz ýagdaýlaryna görä düşündirýär-de, şol eden hyýanatyny bokurdagyna alyp geler diýipdir. In kana ba'iran ja bihi lehu roga diýipdir. Eger eden hyýanaty düýe bolsa diýipdir-de, mamlada düýäni allap alypdyr. Hulasy haýsy bir suratynda mirasda alypdyr. Ogurlap alypdyr. Her bir sorasyny alypdyr düýäni. Ertir kyýamat güni şo düýe bokurdagynda lap bagyryp geler diýýär. We in kana bakaratun jabiha lehu huwarun. Eger şo hyýanat eden sygyr bolsa diýipdir, o-da aňyrdan şo dogrusynda molap geler, o-da şoň bokurdagynda. We in kanat şatun jabiha teýaru fakat ballagtu diýipdir. Hawa şu suratynda eger goýun ogurlan bolsa, o-da şo suratynda mäläp geler diýipdir. Ýöne goýun bir goýun, iki goýun Allatagala gorasyn, şoň depesine münüp barahym, şu bir ulakan bir yrtybaçylyk boljakdyr. Salam näme diýýär? Fakat ballagtuka wetden gulak asyň ki men size aýtmalyny aýtdym diýýär. Rawy rowaýat etýär, näme diýýär? Rafa'an Nebiýu sallallahu aleýhi we sellem ýedeýhi hatta inna lenenzuru ila ufudi ibteýhi. Ýagny Pygamber şupur bir gürrüň berdi diýýär, el-aýagyny galdyryp bilen el-aýagyny şşt gapdalyny näkende men diýýär, otuň aşagynda diýýär, men gördüm diýýär. Şo jüreýäni jany ýanyp, Haýyr heläk bolup Pygamber aleyhissalama ýa-ki arabi dilde nezir urýan diýerler-de, nezir urýan diýerler diý, araplaryň arasynda bir gaty hatar görenlerinde şolar köýnegini çykaryp gygyrýarlarmyşdyk diýýär-de. Resulullah aleyhissalam-da gürrüň berende şu forumyşdyk diýýär. Aslan alawerdi, berewermişdik-de ýani. Sahabalar gaty gorkupdyrlar ýani bile jennet öwellerinde beter hoş bolup jähennem ýamanlaryny beter surun häk edip şu gaty bir sahabalara Pygamber Hudaýdan şuparym gürrüňler beripdir ki şolar çyndan ýani suratynda Allah Tagalaga ýakyn edipdirler. Pes kyýamat gün ýewme la temliku nefsun li nefsin şeý'a hiç kim hiç kimiň derdine degmeýär. Wal emru ýewme izin lillah. Höküm Allah Tagalaňky. Näme? Bir şefaat etjek-de bolsa Hudaýdan ryzaýaty gerekde. Allah Tagala islemese, hiç kimiň şefaat edip başarmaýar. Men hoja, men seýit, men palan, men ahunyň heleýi, men ahunyň gyzy, men falan. Bu zatlardan peýda ýok musulman dogan. Her kim aladasy bolmaly, näme? Imanly gitmeklige inşallah taala. O da şu da inşallah taala indi ýuwaş-ýuwaş gijeler hem gysgap barýar, gündizler hem uzalyp barýar-da. Bernamalar biraz üýtgetmeli, Hurataşy, 24 saat ýaşaýşymyzda Kuran öwrenmeklige, halal haram öwrenmeklige bilýäňmi? Şerigat ugurda biz her günümiz düýnden artdyrjak bolmaly. Bu muňa-da sen etjekde bolsaň iki zat etmeklik gerek. Şu öňki hemişe berilýän nesihat näme? Biraz doga etmeli, Allah Tagalaň özüne ýalbarmaly, Ýa Allah maňa asan et diýip, we birde şu dini jeleteleri beter gaýym tutmaly, gawy adam bilen oturmaly, gawy adamlar bilen gezmeli, gawy adam bilen oturyşmaly bilýäňmi? Şoň täsiri beter bir göňde zat. Allah bize towfyk bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.